Balkan vilayetinin Serdar harby birikmesindäki Yowuz Dedawşyna sebäpli çağırış boýunça harby gulluk borjuny ýerine ýetirýän 8 esker aýry-aýrylykda harby gullukdan gaçdy. Türkmenbaşy Aşgabat ýolunda saklanan eskerler türme tutsaglygy bilen gorkuzulýan mahaly Dedawşynany amal edendigi aýdylýan eskerleriň temmi berýän batalyonda 3 gün saklanjakdygy aýdylýar. Bu barada harby gullukdan gaçan eskeriň enesi we ýagdaýdan habarly Çeşmämiz Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä Serdar harby birikmesiniň piýada goşunyna degişli eskerleriň harby gullukdan gaçmagy bilen bagly aýry-aýry wakalar 19 oktyabr bilen 2 noýabr aralygynda boldy. Wakalaryň bolan pursaty eskerler paýta hasyny ýygyp almak üçin Serdar we Bereket etraplarynaky gowuçy meýdanlaryna ýatymlaýyn iberilipdi. Olar bu ýerlerdäki göçme palatalarda galýardylar. Eskerler Yowuz Dedawşyna, ýagny uly eskerleriň fiziki zorluklaryna çydaman paýta meýdanlarynyň gaçyp gidýärler. Olar hususy ulaglarda Aşgabada we Mara barýan mahaly polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň Türkmenbaşy Aşgabat ýolunaky Serdar etrap postuny we Balkanyň ahal vilayeti bilen serhetleşýän ýerindäki postuna saklanylar. Dip ýagdaýdan habarly Çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu eskerler Mar vilayetiniň we ahalyň tejen etrawynyň ýaşaýjylary bolup, olar 6 aý öň Serdar harby birikmesinde çağırış boýunça harby gulluga başlapdyrlar. Çeşmämiz eskerleriň gullukdan gaçmagyna dowam edýän Dedawşynanyň hasty güýçlenmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Dedawşyna ýagny uly eskerleriň ýaşlara sütüm etmegi Türkmen goşununda giňden ýaýran ýagdaýdyr. Bu barada Adatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Bu eskerler uly gullukdaşlar tarapyndan ýygyderli ýenjilipdirler. Eskerleriň gowuçy meýdanlaryna ýatymlaýyn iberilmegi bilen bu zorluklar, şol hany ruhy we fiziki basyşlar, kemsitmeler hasy artypdyr. Göçme palatalardaky uly eskerler, ýaş eskerler giýje ýatyrman, olara öz bedenlerine massaj etiripdirler. Uly eskerleriň diýeni etmedik ýaş eskerleriň hajatxanada üstüne siyip ýerlerine tüýküripdirler. Hatta olaryň gowşak eskerleri ýary giýje jynsy bähbedi üçinem ulanýanlyklar aýdylýar. Günýlerine bolsa paýta ýygylýan ýerlerdäki ýaplarda gezýän gurbagany tutup ýaş eskerleri ýydirmek ýaly basyşlarym bar. Diýip Çeşmämiz aýtdy. Gullukdan gaçan bir marly eskeriň ejesi Sebitdäki habarçymyz bilen söhbetdeşlikde häzirki wagt oglunyň türme tutsaglygy bilen gorkuzulýandygyny, olaryň gullukdan gaçmagyna sebäp bolan eskerleriň bolsa harby birikmäniň içindäki temmi berýän batalyonda 3 gün zähmet çekmek bilen cezalandyrlandygyny aýtdy. Näme üçin çağrılarymyza Dedawşynanyň ýagny fiziki we ruhy zorlugyň amal edilýänligi, moňa näme üçin çözügi tapylmaýanlygy barada harby prokurora beren soraglarymyz jogapsyz galdy. Şeýle-de olaryň näme sebäpden paýta meýdanlaryna alınıp gidilýänligi we jogapkar ofitserleriň olara näme sebäpden gözegçilik etmeýänligi baradaky soraglarymyz hem jogap tapmady. Dip efirde adynyň Bossan diýilip tutulmagyny soran 50 ýaşlaryndaky ene palatalarda eskerleriň ýaşamagy, ýuwunmagy üçin hiç şeýle şertiň ýokdugyny hem aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenistanyň Goranmak ministrliginden we agdalýan harby birikmeden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Redaksiýamyzyň Balkanyň polisiýa bölümünden kommentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Adatlyk mundan öň hem harby gullukdaky Dedawşyna ýagny eden etdilikler we olaryň pidasy bolan ýaş eskerler hakynda ençemegede habar beripdi. Öňkü eskerler sütöme sezewar bolýan ýaş eskerleriň köplenç has beter güne düşmediligi üçin adam satýan hökmünde ýadyrylmadylygy üçin arz etmekden saklanýandygyny aýdýarlar. Ýöne töwekküllik edip ýa halis çydaman arz eden ýagdaýlarynda hem eskerleriň arz şikayetlary aňsat dinlenmeýär. Häkimetler sütöme sezewar bolýan ýa-da ölen eskerleriň jogap soraýan garyndaşlaryna köplenç dymmagy maslahat berýärler we arz etmegini dowam etdirýän enatalaryň gorkuzulýan halatlary hem bolýar. Türkmen häkimetleri ýurdun goşununda urulup ýenjilmelerden, açlyk, horlukdan we keselçilikden ejir çekýän we ölýän, özüni helakleýän ýa-da maýyp bolýan eskerleriň sanyny aýtman, harby gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň ören ýokardygyny tekrarlaýarlar. Bu eskerlere ýokardan gözegçilik edilmeli sebäbi olara hatda öz serkerdeleri hem gözegçilik etmeýär. Moňa derek olar öz harby serkerdeleri tarapyndan owa adamlaryna satylýar. Olar her bir eskeriň bir hepde dürli işlerde zähmet çeken üçin harby serkerdelere 500 manat töleýärler. Diýip marly ene aýtdy. Mara vilayetiniň oba hojalygy puwdagyny deýişli edaralaryna, şol sany tehnik hyzmat ediş kärhanalaryna prokuratura işgärler derňe işlerine girişdiler. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji noýabrda Sebitden habar berdi. Mara vilayetiniň prokuratura işgärleri oba hojalyk edaralaryna
barlyk işlerini geçirýärler diýip ýerli oba hojalyk işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Sewitde prokuratura işgärleriniň girişen barlyklar Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň ýaňy ýakynyna vilayet häkimleri bilen geçiren iş maslahatyna Sewitderde paýta ýymynyň deputleriniň pesiýon aýdyp daýhan birleşikleriň başlyklarynyň işleriniň seljirilmegini tawsyrmagynyň ýygyna gawat gelýär. Oba hojalyk hünärmenleri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda ýurdun oba hojalygy puwdagynyň odaldan ünsden düşürilendigini aýdyp geçirilýän barlyklaryň netijeligini sonra gatsanalýarlar. Oba hojalygy puwdagyny zähmet çekýän adamlar ýeter ýetmezçilikden ezer çekip geldi. Enne bolsa prokuratura işgärleri etraplardaky oba hojalyk edaralaryny barlap günäkär görülýärler diýip bir oba hojalyk işgäri anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli mekanizatorlar kanun goraýjy edaralaryň işgärlerini alyp barýan barlyklaryny tehnik hyzmat ediş kärhanalarynyň hasabyna duran traktorlaryň we beýleki tehnikalaryň barlanýanyny aýdýarlar. Prokuratura işgärleri näçe tehnikanyň gurutdygyny, näçe tehnikanyň işe yaramaýanlygyny barlaýarlar diýip oba hyzmat tehnikalary hyzmat ediş kärhanasynyň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Oba hojalykçylar yerli edaralaryň şol sany tehnikalary hyzmat ediş kärhanalarynyň üpçünçilik ýagdaýynyň pesdigini aýdýarlar. Tehnikalaryň ýa-da şaýlarynyň üpçün edilmeýänligini garamazdan iş talap edilýär. Obalardaky başlyklar ýokdan bar edip ekinekdiler. Ýygnadylar diýip oba hojalyk işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Prezident Berdimuhammedow 31-nji oktýabrda vilayet häkimleri bilen geçiren ýygnagyna daýhan birleşikleriniň ýol başlarynyň işleri talaba laýyk başarnykly ýerine ýetirmekleri bilen baglanyşykly seljerme işleriniň geçirilmeligini tapşyrdy. Vilayet häkimleriniň bu seljerme işleri boýunça prezidenti hasabat bermegine garaşlýar. Yerli oba hojalyk hünärmenleri häkimlikleriň möhümleýin oba hojalyk işleriniň barşy barada berýän toslama hasabatlarynyň önümçülügi bökdüýändigini aýdýarlar. Mara vilayatyna buğday ekişi tamamlany diýip hasabat berdiler. Emma welin hakykat ýüzüne buğday üçin bölünip berilen ýerleriň hatda 3den 1 bölegine de buğday ekilmedi. Heniden buğday ekişi dowam edýär. Muny hemmeler bilýär diýip oba hojalyk hünärmenleri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi 31-nji oktýabrda Marynyň vilayet häkimligine salgylanyp Sewit'in buğday ekilen meýdanlaryny göwürüş suwuny tutmak işleriniň talaba laýyk geçirilýändigini we kadaly göwürüşiň alınýanlygyny habar berdi. Daş töweregimiz ağırlyg. Näme sebäpden ekilip diýilmadyk buğday meýdanlary barada ekildi diýip hasabat berýärler. Ýalan sözlemän gün aýdanda bolmaýarmy? Ağırlyg aşakdan ýokary gidýär. Ýokardan aşak gaýdýar. Iň soňunda taýak paraxorlara däli ýokdan bar etjek bolup häkimlikleriň Allah aýdýan zatlaryny ýalana çykarmajak bolup giýjesini günnüýt edip halal zähmet çekýän adamlara gelip degýär we ähligine zähmet söýür garamaýaklaryň boýununa ýüklenýär. Ýa-da derňogyň netijesi nähil tamamlansa da ol hemişe bolşy ýaly paraxorlaryň bähwitlerine bolup iň soňunda kösenýän ýene de garyp halk bolýar. Diýip yerli oba hojalyk işgärleri aýdýarlar. Oba hyzmat tehnikalary hyzmat ediş kärhanasynyň işgärleri odalyk ýyllarda öz edaralaryna täze gelip gowşan tehnikalaryň ýyllaryň geçmegi bilen hatardan çykanlygyny, olaryň ätýän şaýlar bilen üpçün edilmänligini gurrun berýärler. Bize 2014-nji ýylda gelip gowşan Case traktorlary 2018-nji ýylda döwülip hatardan çykyp başlady. Biz bu tehnikalary bejerip bermeklerini soradyk. Şonu biri hiç ätýäş şaýlary bilen üpçün etmeden awat tehnikalar üçin hatardan çykan tehnikalaryň ätýäş şaýlaryny alyp ulanmak maslahat berildi. 2014-nji ýylda gelen Case traktorlary ilki başda ýer sürüp, ýer agdaryp buğday ekişini özlerini gow tarapdan görkezdiler. Emma anyň hereketlenirjesi hatardan çykanyny onu ätýäş şaýlaryny getirip bermäge derek onun awat şaýlaryny inniki döwüljek traktorlarda ulanmalygyny aýtdylar. Soňra olaryň şaýlar alındy. Köp sanly ätýäş şaýlary daşyndan sorap gelenlere satyldy. Iň bolmany onun botlary we nurbotlary kilesi 4-5 manatdan satyldy. Inni bolsa köp tehnika bagyryny ýere berip ýatyr. Dine gury ramasy var. Başga zady galmady. Diýip tehnik hyzmat ediş kärhanasynyň bir işgäri anonim şertlerde gurrun berdi. Azatlyk radiosy Mara vilayatynyň oba hojalygy puwdugyny deýişli edaralarda alınıp barlayan prokuratura denegleri barada vilayet häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistan käbir gözegçilik geçiriş nokatlarında daşary ýurtly sol sandy yerli ýük uluglarynyň hereketine mundan 2 ýyl ozal töweregi girden çäklendirmelerini ýatyrdy.
Soňky aýyň dowamında Azatlyk türkmen häkimetleriniň dasary ýurtda ýük uloglary üçin käbir ýeňillikleri döredendigi, emma yerli sürüjüleriň dasary çykmagyna ruhsat bermeýändigi, olaryň hem muňa özleriniň ala tutulýandygy baradaky nägilelikleriniň artýandygy barada maglumat beripdi. Ýatlatsak türkmen häkimetleri koronavirus aladalarının arasında halkara howa uçuşlaryny raýatlaryň içerki hereketine girden çäklendirmeleri bilen birlikde ýurdun üstünden geçýän tranzit ýük uloglaryny we dasary ýurtlara gatnaýan yerli sürüjülere gadaganlyk girdipdi. Azatlyk bu bir taraplaýyn gadaganlygyň netijesinde yerli sürüjülere hiç hili ýeňillikleriň döredilmändigi sebäpli olaryň köpüsiniň ziýany galandygy barada habar beripdi. Türkmen Avto Uloglary Agentliginiň maglumatyna görä, suýluň 7-nji noýabryndan baslap bildirilýän talaplary berja etmek şerti bilen kesitlenen nokotlardan dasary ýurt we türkmen avto ulog sürüjüleriniň sürüjülerine ýurdun çägine gitmeklerine hemde üstasyr geçmeklerine ruhsat berildi. Agentligiň web saýtynda çap bolan bildirişde ulog sürüjüleriniň muny ýurdun Türkmenbaşy halkara deňiz portundan Artyk, Garaboğaz, Altynasır, Daşoğuz, Könürgönç, Farap, Imamnazar we Serhedawat avtoýol gözükçülük geçiriş ýerlerinden amal edip biljekdigi bellenilýär. Emma bildirişde berja edilmelidigini ýygtylýan talaplaryň ozaldan bar bolan düzgünlerdigi ýa-da tranzit ýük uloglaryndan täze talaplaryň sorulýandygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlyň agentlik bilen habarlaşyp bular barada maglumat almak synsyklary netije bermedi. Mundan Türkmenistanyň çäginde koronavirusyň ýeki hadisyny hem ikrar etmeýän türkmen häkimetleri 1-nji iýundan baslap dasary ýurt ýük uloglarynyň ýurdun çäginden tranzit geçmegine ygtyýar beripdi. Emma türkmen ýük ulog sürüjüleri häzir çelni ýurdun dasyna çykyp bilmeýärdiler. Olar özleriniň ýükli tirkeglerini Özbekistan bilen terhetdäki nokada getirip, sol ýerden hem dasary ýurt ýük uloglaryny tirkäp ugratmaly bolýardylar.